Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Musulman dogulmaz sorapdyr. Dini meselesine bir zat aýtsaň, din ýoly gaty agyr, iňçe, hemme zady beýdip berja edip bolanok, beýdip çuň içgin girip ýaşap bolanok diýen adamlara nesihat etseňiz diýipdir. Musulman dogulmyzyň diýişi ýaly şu hili adamlar gynansak da bar. Käşke bu sözleri kapyrlar diýse, inanmaýanlygy üçin diýerdik. Emma gynansak da bu sözleri özüne men musulman diýenler diýerler. Musulmançylyga doly amal etmek kyn, bu döwürde beýdip ýaşap bolmaýa, we şoňa benzer sözler diýerler. Bu gurrunlar musulman doganlar belli zat ýalňyş gurrundur. İslam dini ýeňildir we islamyň her hökmünde insanlaryň bu dünýäsi we ahiretleri üçin kän peýdalar badyr. Soragdaky diýilýän gurrunlary diýenleriň bir topary ýa islamy dogry öwrenmedikleri üçin şeýle diýerler. Ýagny düşünmän diýerler. Bu hili sözler diýenleriň bir toparyna bolsa, bir bidgatçylar dini ýoýanlar erwet görelle bolup dini ýalňyş düşündiripdirler. Şonuň netijesinde şuurlar diýerler. Bu sözleri diýenleriň başga bir topary käbir zatlar öz nefsine yaramaýan üçin onam açyk aýdyp bilmän şoňa benzer sözler diýerler. Eger musulman doganlar islamy dogry düşünseler, islamyň hökümleri insanyň dine peýdasyna bolan zatlardan ibaretdir we islam dini ýeňildir. Islam insanyň akydasyny, inanjyny, aň düşünjesini goraýar. Ýagny Allah Teala iman etdiye, tevhidli bolýa, şirk koşma, batıl hurafa asly we esasy bolmayan zatlara, batıl inançlara inanma diýe, hakykatçy bol diýe. Islam senin aklyny goraýa. Aklyňa ziyan berýän islenlik zady, arak, şerap, narkotik näme bolsa bolsun, aklyňa ziyan berýän zady ullanma diýe we islam şu zatlar haram edýär. Islam senin neslini goraýa. Zina etme, zina ýakynlaşma diýe. Çünki zinan giňden ýaýran ýerine arassa nesil bolmaýa, arassa maşgala bolmaýa. Islam senin mal mülkün goraýa. Ogurluk etme, jumurluk etme, allaw hile etme, halal gazan diýe. Islamda musulman doganlar şeriatymyzda bize buyurulan zatlar we gadagan edilen zatlar dine biziň peýdamyzydyr. Islamda kyn zat ýok. Mysal üçin 5 wagtyna namaz farz. Sagdyn bolsaň farz namazlary dik durup okamaly. Hassa bolsaň oturup okamaly. Hassa bolup oturup okamaga ýagdaýyň bolmasa ýatyp oka diýe. Ramazan aýyna saglygyň ýerine bolsa agzy wekle diýe. Ramazanna hassa bolup tutup bilmesen, soňra tut kazasyny al diýe. Eger dowamly agzy weklep bilmeýän hassalardan bolsaň, garyp mätäje fidye ber diýe. Islam baý bolsaň zekat bermeli diýe. O da 40da bir musulman doganlar. Mysal üçin, göz getirin, elinde 10 san alma bar. Islam diýe, şol elingdäki 10 almaň 9-uny özüňe aýyr. O galan birinem 4'e böl, ol 4'e bölenim 3'ünü özüňe aýyr diýe. Şol galan birje bölegini garyp mätäje ber diýe. Ýagny zekatyň 40'da biri diýen şol musulman doganlar. O da ýene insanlaryň özleriniň peýdasynadyr. Ýa bolmasa musulman doganlar islam dinimiz ogurlugy haram edýär, arak, şerabi, narkotik haram edýär, zinany haram edýär, ejize ganymlygy, zulmy, paraxorlygy, başgalarynyň hakyny iýmegi, töhmet atmagy, yalan sözlemegi haram edýär. Başgalarynyň namusyna, malyna göz dikmegi haram edýär. Akly ýerine fitraty arassa kişi şu zatlara gowzatlar diýip bilmeýär. Bu haram zatlar insany insanlykdan çykarýan zatlardyr. Şonuň üçin hem haram edilipdir. Emma musulman doganlar bir zat haram edilen bolsa, onuň garşysynda kän halal zatlar bar. Arak, şerap haram, emma müňlerçe her hili halal suwlar bar. Doňuz eti haram, emma yüzlerçe halal etler bar. Zinanlara ýarym ýalaňaç bolup ýörmek haram edilipdir. Sebäbi Allah Teala zinanlara uly orun derece beripdir, gadyr-gymmat beripdir. Şonuň üçin zinanlara degişli käbir aýratyn hökümler bar. Şol hökümler birinji bilen zinanlaryň özleriniň peýdasynydyr. Diýmek musulman doganlar islam kyn däl, islam agyr däl. Islamy agyr we kyn görýänler ýa islamy dogry bilmeýärler, ýa birileri islamy olara ýalňyş düşündiripdir, ýalňyş görelle bolupdyr, ýa da islamy agyr görýän kişiler käbir zatlar nefslerine yaramaýar. Halal harama dikkat etmän, nefisleriniň haý-hawaslarynyň isleýişleri ýaly ýaşamak isleýärler. Olam açyk diýip bilmän islam agyr diýe, islama doly amal edip bolmaýar diýe we şoňa benzer bahanalar öňe sürýärler. Allah Teala ol kişilere de haky görmek, haka düşünmek we toba etmek nesip etsin. Elhamdülillahi Rabbil alamin.